Bir mesele var indi. Enata qıydını berjekten qıyyd oğlan men barjakka diye. Kan mol yaşa. Bismillah. Enatan wezifeti bu qıyyd oğlana özleri ya başqa bir qow dile var adam dile var denananı düşündirmeli yan qıyyd oğlana. San qıydım, san mallim. Dünya diýäniň bütüsüldür. Dünya diýäniň şejeredir. Sen gözün imanın ahiretine tık. İnşallah utarsın zat dip düşündirmeli. İzdivaçtan maksat şidir, biciredir. Yan kaydılan zatları düşündüramal. Yine de bolmaz deyip dursa, Hazreti Ebu Hanife ediptir. La yucbiru veliyun baligaten. Hiçbir ene, hiçbir dede, hiçbir ağa qıydının ballısın kolun toğlap ere verip bilmez deyiptir. Zorlap, izdivacı cüftlep bolmaz deyiptir. Ondan çüreyim, Peygamber canın bir aydan sözü var. La yunkahul bikru hatta tüste'zen, ahracahul aimme. Qıyyd oğlandan icaza almani zor bilen cüftlep bolmaz deyiptir. Manna yaxşı enatalı ağılı eştik qalın. Boynumuzda qalmasın, yetirmeli mesele. Bir küştane de tavsiye, manna aydib inşallah tamam eder. Ey öylenen dostlar. İzdivac eden ayallık olla. Yüzük takıptır, namzet boluptır, yalık takılıptır, ayallık olla. Huda için isteyen, yanıda aydık geçtik. Türkmen aydık geçiptir ahim. Yorgununa göre ayağı uzat deyiptirler. Sen adam yeni kıssama, Huda için ağrama salma. Bukçala ne meğerek kestik över. Falan zat ne meğerek, sen ne getirme, men ne getirmeyin. Sen nayt men naydın. Döwrümdäki etmeseli etmesin. Qıyın görseli qıyın görsün. Sen Huda için et şonu. Yanındakiler qıyın görsün, onda da ite utarsın. Bir de eşittirip otur. Neçe yeňildin adamyňa kan agram salma. İkilenci ey ayallyk olla, ey dostlar. İzdivaç kok gelse, ene taňyz basmyrak maslahaty bilen ýaňy geçdi görüňler. Zindigi jur boldy dämi? Ay öýlenmegiň, äre barmagyň, öýlenmek, birilin jüftlenmek muşkilaty kan ahirim diýip günün güýmeme näme üçin ýaňy ne kadar sogaby geçdi, diniň ýarty bitýär diýdi. Bir. İkilenjisi de şu dünýede muşkilatla bilim derejati ahirettir. Meger bitaý hemişelik jaýmy, sen hiç muşkilat boýnalmany, hatyr jeme bolýip, gülüp laqqylap ýaşap gezjek bolýan zatmy şu dünýede şa. Yok, zindigiň barşyna wara Peygamber janyň sünnetimişdik diýip de izdivaçyň urny bol. Dünýäň kellagyrlary ahiret derejaň ahim. Dünýäň gynçylyklary ahiret derejaň ahim. Sen musulman meger arzuň ýokmy? Dünýeden geçmäken jenneti görke çeýnip. Qysgaç hikaýa edeýin. İzdivaç erepti ýok, eme imanly adamyň gurrüňi. Peygamber jan bir jeňde kafirlaryň eteginde bireme horlanan jeňinde Peygamber janyň mübarek dişi gaçyp yaňygy ganap, maňraýy ganap, hewr horlyk çeken bir jeňinde ahir zordan ýyklanma dagda ýokary galyp sagaman galan bir jeňinde kan sahabala şehit bolupdyr. Ahir deminne oty gala Peygamber jan aýdypdyr sahabalaryň birine barın diýipdir Sa'd ibn Rabi' diýen sahabamy görseň şehit bolupdyrmy bamy? Ýanky sahaby ýortyp şehitleň arasyny gözläberdir. Görse Sa'd yankı Peygamber janyň aýdan sahabasy yatanmışdyk, jany barmışdyk. 70-80 yerine yara barmışdyk. Barip görse jany ba, ey Sa'd ibn Rabi' diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana salam aýtdy. We näme ýagdaýda sen nip senden sorady? Men şu habar sana ýetirýän diýipdir. Sa'd ibn Rabi' ahyrky demlerimişdik. Ve ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem es-salatu vesselam. Rasulullah'a salam bolsun diýipdir. Rasulullah'a men tarapdan aýt, ahir demimde we cennetin ýyty gelýär burnuma. Şona mahal daha duwatin diýip eşitdiraga diýipdir. Muna Rasulullah'a eşitdirersiň diýipdir. Emme owandaki adamlara da barda jar çekdi eşitdir.
Eger canları sağ olup da te ölýän şäle Peygamber jany saklamany kafirliň elini berasala kıyamatda tutulacaktırlar. Te ahirki kanlar dökülýän şäş men ýatşymýaly Peygamber jany kafirlere beramasalar diýip minni owamy eşitdirersiň. Meňa jennetiň isi burnuma gelýär diýip de can mertdir. Gelip de Peygamber jany şu habary ýetiripdir. Bir imanly adam, bir imanly aýal bolan bu zatlar ýadyndan çykarmaly boldy minni. Ahir deminne bir cennetin iyisi burnuna gelip keyif edip bir biwefany dünýäde rahat boldum diýip geçikçen ýatdan çykarmaly boldum. Ya fakat toy diýerleri, izdivaç diýerleri zindigiň hem şoň daşyndamışdyk, bir näçe resmi rusummışdyk, boýdaşlarynyň arasyna bir kun gülüşjekmişdik falan hay geçirmek. Ýa-inki zindigi şu bolmy imanly adamyň içinde.